Bütün Dünya Sağlık Günü münasibetli ýurdumynyň ähli künjüne bolşaly Marg vilayatyna da bir näçe sport meden çägleri giňermerli. Halkara parahatçylyk gonaşmak ýerine ýokary guramaçylykly geçirýän köpçüliklerin velosiped ýürüýüşiniň badyrgalýan ýerine vilayatyň medeniýet we sungy dostlaryň asuda erkana watamyzy hormat prezidentimiň beýik maksatly işlerini garaşsyz baky bir tarap döwletimizde sporta gazanylýan ösüşler tarifleýän aýdym faala çykyşlary giňden ýaýlanyrly. Bugünkü sport bayramçylygyna başlanyp, sagdyny ruhanyetliň gözbaşydyr diýen at bilen geçilen dabaralar ruhaniyetlige besenli. Marşeganyň owadan köçeler boýunça bagdalgalan we ýürüýüşe atnaşanlar şäheriň owadan giň köçelerine bina edilen döwrewap ýetgalaryň öňünden ruhaniyetlikle geçdiler. Şol döwrewap binalaryň öňünde bugünkü vilayet derejesine geçilen sport bayramçylygy münasibetli guralan medeniýet we sungy dostlaryň çağılar sungat mekdepleriniň höwetçiler toporlaryň hemde körpen nesilleriň hoş awazy we senen aýdym faala çykyşlaryndan we saglyk bilen sportyň bir bitegiligini aňladýan durly görnüşli şekilleriň täsirlerinden oklanan velosiped ýürüýüş atnaşanlar hasa ýürüýüşlerini batlandyrdylar. Bütün Dünya Sağlık Günü münasibetli geçirilen aýdym faala çägler vilayatyň köpogly sport toplumyna dowam etdi. Toplumyň öňünde bütün Dünya Sağlık Gününe başlanyp geçirilen dabarada aýdym faala medeni we sport görkezme çykyşlar ýerine ýetirildi. Dabaranyň geçýän ýerine vilayatyň sport ulgamyna ýetilen belen sepketlerini görkezýän seriýanyň guralmagy hemmelerde ýakymly duýgular döretdi. Bagtyalyk seýilgäkiň öňündäki meýdansada da köpçüliklerin ýerine ýetirilen maçlyklar sagdandyrmaş hereketleriniň goşup, bugünkü gün vilayatda geçirilen bayramçylyk çägreleriniň ruhyny hasam belende götürdi. Bugünkü ýürüýüş atnaşanlaryň uzaklary ulap gidýän günü hatarlary arkada aly gahraman serdaramyzyň sporty ösdürmek barada edýän aladalaryň netijesinde ýurdumyzda sportyň esasy görnüşläriniň biri bolan velosiped sportyna bolan isleň hasa artýan anyň futnamasy boldy. Velosiped ýürüýüş atnaşanlar bellinen arala geçip pellehana geldiler. Vilayet medeniýet köşküniň öňündäki meýdansada bütün Dünya Sağlyk Güni münasibetli geçirilen köpçüliklerin velosiped ýürüýüş atnaşanlary, sport turgunlary we medeniýet işgärleri uly şadlyk şuwhundan garşyladylar. Bu ýerdäki vilayet estrada aýdymçylarynyň döwrewap tan toporlaryny ýerine ýetirmeklerine sagdyndan we ruhaniyetliň gözbaşy bolan sport joşkyny wagt edildi. Bütün Dünya Sağlyk Güni münasibetli Marg vilayatynyň ähli etrapda şäherlerine de giň gowrumly sport görkezme çykyşlary we aýdym faala çägler geçirilip, olar ýokary ruhaniyetlige besenli.